Türkmenistanyň Konstitusiýasy 26-njy madda. Her bir raýatyň Türkmenistan çäginde erkin gezmäge we ýaşajak ýerini saýlap almak hukugy bardyr. Aýry-aýry ýerleriň çäklerine girmegiň, şol ýerlerde gezmegiň çäklendirilmegi diňe kanun esasynda kesgitlenip bilner. Ine watandaşlar, Türkmenistanyň Konstitusiýasynyň 26-njy maddasynda şunuň ýaly zat ýazylan. Amma bu sadeje kagyzda galýar. Biz öz paýtagtymyz bolan Aşgabata gidip bilmeýäs. Meselem, welaýatdan welaýata geçip bilmeýäs. Welaýatdan welaýata geçmek üçinem bir sürü kagyz oňarmaly, dogtordan geçmeli, bir sürü proseduralary bar. Bu näme üçin? Munuň sebäbi näme? Munuň sebäpçisi kim? Bu näme üçin beýle ýapylýar, beýle edilýär? Munuň sebäbini kim bizlere gelip düşündirjek? Kim aýdyp ber düşündirmeli bizlere? Munuň sebäbini düşündirsin biri çyksyn dany. Sizem şöyle kommentariýalara ýazyp bileňiz watandaşlar. Munuň sebäpçisi näme? Bu näme üçin edilýär böyle zatlar? Sag boluň.